Wagt kıssasy. Adam yaradılışı boýunça wagt bilen görüşmäge mejbur edilendir. Bu mejburluk da megerem onuň bagtydyr. Beýik sapar murat tutmanlaşy. Wagt görnäge hil çalt geçýär. Düýnäm elipbiniň a harpyny öwrenip başlan günlerim. Bugün bolsa 19 ýaşly talib. Yine şol 19 ýyllap geçiren mendilleriň agramyny wagt terezine mindirip gördüm. 19 ýylyň içinde näçerek wagt ýitirdim. Wagtymyň her günni, her sagatyny, her minuty nämeler bilen bededim ýaly suallarynyň köpüsi jogapsyz galýardy. Erteri galmalyk şerti bilen özüňiziň her gün ýerden banka 86.400 manat nagd pul goýanyňyzy pikir edin. Şonda näme derdiňiz? Her gün hasabymyzdaky şol puldan bir köpüni hem goýman alardyňyz dälmi? Ine biziň her birimiziň wagt atly şeýler bankda hasabymyz bardyr. Her gün bize 86.400 sekund berilýär. Her akşam bolsa bize berilen bu wagtyň haýyr işe sarp edilmedik bölegi hasabymyzdan öçürilýär. Düňkü wagty bugün we bugünkü wagty hem ertir ulanyp bolmaýar. Boş wagt geçirdigimizçe bankdan hasabymyz kemelip durandyr. Ýene-de bu hasaplaşykda utuljagam özümiz. Sagadymyz din usul işläp dur. Elimizdäki bugüniň gadaryny bilelim anna. Bir ýylyň gadaryny bilmek isleýän bolsaň, sınıfdan alan okuwçydan sora. Bir aýyň gadaryny bilmek isleýän bolsaň, çagasyny ýer dowran eneden sora. Bir hepdäniň gadaryny bilmek isleýän bolsaň, hepdelik çykýan gazetyň redaktorundan sora. Bir sagat çykdy ýa-me, onu duşmak üçin ýanyp ýören aşk. Just the way I like. Maybe